Ahuna Za. ayırşıp gelen kıydın bolsa enatan inniki borcuna mekadiya. Ha. Bir Müslüman doğumunun sorağı anırdan aylık gelen gıydın var. Yani bir gıydın var Allah Teala koruyorsun talaq gelipdir. Şimdi enatan borcu ne? Borcu bellice burada hatta. Kefeke de gıydın. Oňuşman gelipdir. Oňuşman gelmeklikde ola ata hak bu bilemişsek, hak o bilemişsek haýdy bir ýagdaý. Bu ata gelipdir. Bir ýalňyşlyk bolupdyr haýdy burada. Bu tada ol adamdan aýrylypdyr. Belki şahit çağatını koyup kaydan bolsun. Gaty ýüle döwülipdir. Indi şonu bir barlap, höreköşelep, hanam janam edip, öňküden de bete ýülegin döwmäni, gawlyk bilen taklamak gerek. Ýerini, içerini, geýerini, eýşe suratynda başardyňdan, marahim suratynda hytmat etmek gerek. Elbette o gıydın da boýunda ki, enatynyň da diýenini, hytmatyny etmek gerek. Açık kolyanım zol yüzün darap durmalı ne da bir de bolupdur da ne ulata. Zolu yüzün darap utondurup ulata onu yükü alık edip yeni burada edip ulata bir başa düşen bir motivat da motivati çekmeli bolýar çäremiz ýok yani.